Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosu Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugünkü sanyny Dünya Türkmenleriniň metbuat aladalaryna we tejribelerine gönükdirýär. Gepleşigi taýýarlap hem alyp barýar Döwlet Baýhan. Gepleşigimizdäki sazlary bolsa Türkmen Sehranyň Akkala şäherine ýaşaýan Rahmanuly Şahir ýerine ýetirýär. Hormatly radio dinleyijiler, Türkmen Sehra Türkmenleriniň ýaşuly jurnalistlerinden Gülüstanyň ykdysadyýety gazetiniň ýolbaşçysy Musa Jurjany, Turkmenis News internet habar sahypasynyň ýolbaşçysy hem neşriýatçy Ýaşar Niýazow we Gülüstanyň ykdysadyýety gazetiniň habarçysy Aşyr Muhammed Guluk daglaryň Iranda ýaşaýan Türkmen Sehra Türkmenleriniň metbuat görüşüne geçen ýoly, gazanan üstünlükleri we tejribeler bilen häzirki döwürde alyp barýan taýlarlar hatda Gümmetkow şäherine Azatlyk radiosyna beren maglumatlaryny dikkatiňize ýetirýär. İlkinji söz nowatyny ýaşuly metbuat işgäri Musa Jurjany aga berýär. Bismillahirrahmanirrahim. Men adım Musa, familiýam Jurjany. Rüstem Ahunyň ogly 1949-njy ýylda Akkala saýlayan Piroş diýen obada dünýäge geldim. Näme urdyň? Bizine suruna gutardım. Ondan sonra girdim televiziýona Irana, bunu habarçy jurnalist Tehranna jurnalist bolup işe girdim. Evet, elbette bedi ol enqilabdan öňçärdi. Täze ilki ýurtda, daşar ýurtlaryň içinde şäherlerine 25 tane kadr taýýarlandy. Daşar ýurtlaryň bol spesialistleriň içinde eli bilen biz 25 adam daşar ýurdun 25 şähere London, ýa-ni Amerika, Alman, beýleki Japon 25 ýurda terbiýelendik. İşimiz gutarıp oğramaly bolamyzda bu taýda revolýusiýa boldy. Enqilab boldy, onuň gally. Onuň birinde oglarlar bir 8-10 saat onu da gittiler. Onun birintegidäni bäri bu gidip bilmediler. Birintegi bizden ol maşgalaly bolansak, Türkmenle Irak öýlendirýärli maşgalaly bolansak, onun bir çağalar äpberip gidip bilmedik. Galyk onun Teheranyň telewizionyna boldy. Şon soňra däni habarçy hökümine geldik Mazandaran welaýatyna, ondan sonra Gurgene geldik. Gurgene gelip otada uruş başlaryny 10 ýyl uruşda İran Irak uruşunda. İran Irak uruşunda ýa-ni Gurgende onu radioda, soňra telewizion artyrly. Şonna habar bölüminiň başladım 10 ýyl. Köp näçe uruş meýdanyna gitdik. Jurnalist bolup, otadan ýa-ni reporter dogrlap näme diýip elçeli. Onu tamam bolandan sonra da işimi tamam bolandan şu telewizionyna galy berdik da. Soňra 14 ýyl mundan olur medenne men pensiýa çykdym. Elbette şu pensiýa çykmak hakdany Iqtisady Gülistan ýa-ni hepdelik gazetiniň başlygy bolup alym öz orsatyny öz adyma ministerlikden, medeniýet ministerlikden resmi gazet o. Iqtisady Gülistan. Onuň şuň içinde Gülistanyň ykdysadyýety o. Şey diýäkana şu 10 ýyl boldy. Şonu işläp ýaz öz çağalarymyz, oglarlarymyz, gelinimiz näme. Şu ýeni de çykypdy. Onu ýok, fars diline. Ýöne türkmen diline goşugy ene bir şeýler ýarykda bolsa, onu çap edýär. Şu Gülistanyň ykdysadyýety diýen gazet Türkmene nähil peýda berdi? Türkmeniň durmuşyna nähil özgörüşliklere sebäp boldy? Türkmeniň içinde ýa-ni 5 tane gazet bar, şoň jogapkarlary türkmen. Ondan şoň biriden men. Ýoş biz türkmenliň aňyna ösmegine kan kömek etdik. Şu 4 sahyfa geldi. Şoň bir seferiň doly diňe türkmenliň taryhy, medeniýeti, tunguty işine hasladyk. Türkmen bölümi hem oglarlar Sahrada belerdi türkmen bölümini okuýardylar. Onu biz şu bazı atlamyzy, baýlyklarymyzy öz bärkin nesle şeýdip geçirdik. Köp peýda berdik. Onuň gapdanynyň bir medeniýet merkez orsatyny aldyk. Encimen ýazby. İran türkmenleriniň medeniýet we sungat merkeziniň Gurganzemin atly. Şol Gurganzemin atly bir şeýde Gurganna. Onun biz 2 bolduk. Indi bir gazet alyp gitdik. Mundan ol medeniýetiň merkezine alyp gitdik. O da 10 ýyl boldy. 10 ýylyň döwründe biz medenne 100den ýerak agzadymyz bar. Onu şula studentler, alimler, ondan sonra sungat işgärleri, medeniýet işgärleri, dini işgärleri, şöyle bölüm bar. Ondan sonra şeýde habarçylar Gurganna bar. Şeýde kanan 2 ýerden biz şu Türkmen Sahrada Gülistanyny işlemeni durdyk. Bir däni diňe Iranyň içinde Türkmen Sahrada diňe bize orsat gat berdi medeniýet meclisleri ýanky merkezi. Şeýde kan
Şeňnäni biz iki tarapdan girişmäni durduk. Türkmeniň kullan medeniyetini sonugatyny ary ol geçelleri diýeldeli. Bulary gelekände öz neslimize näme bäde CD dogurlap, kitap dogurlap, gazet dogurlap şulan usu bilen yazmaly boldy. Onun biz işlen zatlamyzy ýamaşadan muny kitaba döndürdik. Öz oglanlarymyzyň hemmesi biri grafist, biri jurnalist, biri ýa-ni foto bile özümizde, gelinimize çelim jurnalist. Hemmemiz bir hojaýyn özümizden. Şu wagt mesen sunuga gazeti öz oglum Rüstem niýe dogry şoňa etmedigli. Ol gyzymyza ýa-ni grafist zat bu zatlary tapşyr. O gelinimize mesen jurnalistler. Hemmemiz bir öýde bir sıfran başynda jurnalist. Ondan sonra biz kaptanın kitap çap etmäni durduk. Şu ýygynan zatlamyzy birimi giňeltdik. Şu wagtda menden 41 kitap çap bolup ýaýrady. Dogry hemmesi şu türkmenliň medeniyetine sunugatyna din urda aladet bererlere şolara hatlandy. Halka şolary ýetirýär. Sag bolun. Sag bolun. Sag bolun. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň Dünýä türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Bugün Eýrandaky türkmensekra türkmenläriniň metbuat tagarlarlary hem tejribeleri barasynda gurrun edýäris. Gelinginiň bolsa Eýrandaky türkmenläriniň metbuat uruny alyp barýan işleri barasynda Gülüstanyň ykdysadyýety gazetiniň habarçysy Aşyr Muhammed Gulok bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläýäris. Yaradan Allah'ın adı bilen men Aşyr Muhammed Gulok, öňkü familiýam, täze familiýam Raufi. Ine türkmen tärädine şeýle algapýatsa. Men köplenç ýanky berde köpçülikde geçip duran ýanky medeni işler, şu orada şahyrlara, ýazgylara degişli. Gurrunly bilen laýtamaýan jurnalist, aviat jurnalda işleýän saytym bar. Ine saytlarda zatlarda garaş şu işte, şu urlarda köp berde türkmenler näme etýän bolsa men şolar köplenç ýanky sayta geçirýär, gazet jurnallara çap etýän. Gazet jurnallaryň atlary barmy? Hawa, ykdysat Gülistan gazieti men özüm şoň ýörükde habar satýan. Ondan başga da bir näçe ýanky ýurdumyz boýunça gazetler bar, hem şähri, Beýki Hazar diýär we Sehra gazeti bar. Türkmençe bolan parçamy? Ýanky öwki tanalan parça, ýani türkmençe bölümi bar, ýani türkmençe mazmunlary parça ýazylýar ýanky ykdysady Gülistan men öýde işleýän gazetinde. Indi berde ýaprak we Sehra gazeti bar, bular öýde ýörükde türkmençe bölüm bar, Pragy ýanky aýlyk halkary jurnaly bar, çaýlyk jurnaly. Gara köpden şular bilen gatnaşýar. Şulara halk näme gyzyklanma bilýär? Gaty gowur ýerler. Haman Sehra gazetine nagdasam, Sehra gazetiniň şu çap bolup gelenen inlik çapy haçan geler diýip şoňa garaşyp durarlar bardy da ýörükde çap bolmadymy. Bir gün gije galsa da şonu duýdurup jaňa dip nähili haçan gelýär diýip durarlar bardy. Şeýle halkyň ahlakyny örgütýär beýärdi. Ilkinji gazet diýsem boljak Sehra gazeti. Ýöneň gapdaryna başga da türkmen ýanky jurnallar gazetler bolandan Pragy ýaly ýaprak ýar gazetler bolandan nibreme öwrençiler töwerme ýa onda da gatyp gawy garşalýarlar halk tarapyndan. Şu gazet jurnallar türkmen fekran daşynda beýleki türkmenler arasynda bilinýärmi, tanalýarmy? Yok men bilnýär. Laýtada ýanky şu Pragy jurnaly diýdim ýa ýaprak ýeme ýanky hepdelik namasy bir ýanky halkara gazet jurnaly bolup çykyp otýar. Ol daşary türkmenlere de gidip otýar da. Nady gitýänler, köp gitýänler gara gidip dur. Şoň indi ýanky ursat namasy halkara ursat namadan. Indi bolsa söz nowaty Turkmenis News internet habar sahypasynyň ýolbaşçysy hem neşriýatçy Ýaşar Niýaza geldi. Ýaşar Niýazy, anha, özüňiz ýaly Eýranda türkmen internet habar sahypalaryny alyp barýanlaryň dünýä türkmenleri bilen baglanşykly geljekde nähili planlary bar? Özüňiz ýaly metbuat hem neşriýat bilen iş talşýan dünýä türkmenleriniň özara gatnaşyklary siziň pikiriňize görä ýeterlik derejedemi ýa-da dälmi? Geljekde näme edilse gowy bolar? Siziň pikiriňize görä. Şoň bilen jemlesek bugünkü söhbetdeşligi sözsizde. 5 ýyldan ýokary 20 ýyla boly ýazyjylar bilen kitap çykarýarlar bilen şol bilen işleşip gelýän. Hata orunda köp aladalarymyz bar, ene dil barada köp aladalarymyz bar. Şu orada saytlarda, internetde köplenç işlem şu taýda görkezýän. Şu men saytlaryň adresleri ikisini berýän ýa-da Turkmeniz News. Türkmen habarlary ire, bazar.gonbat.ire şu internet saytlaryndan. Ben bu taýda üstüniň adyny ýazdım. Bähersi men 6-7 tane saytda işlepdim. Şolaň edebiýat orunda bolsa, beýleki medeniýet orada bolsa, türkmene degişli we duýgymyza görä şoň içinde aladamyz bar işleýär. Siziň öz uruňyz näme? Men öz urum ýazyjylan kitaplaryň zatlaryny çap etýärler.
Köplen işim. Neşriyatımız var. Ben öğrendim müdiri neşriyatı. Dünya Türkmenlerine aitçak sözüňiz. Dünya Türkmenlerine ama dünya edebiyat, medeniyet uğrunda alada işleşip yörelle bilen işleşesin. Böyle ara atnaşık açasımız geliyor. Sağ olun manna. Minnettar. Sağ olun. Sağ olun. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com websaytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada izlerli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto serileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyň petikli ahirin. Türkmenistanlylar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde bulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanys faýlyny almak üçin Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny. Ýene bir ede gaýtalaýaryn Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azat Habar e-mail belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone Responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topardaşar ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen titriň üstüne basyn. Türkmençe bassym. Ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen tetr bardyr. Şoňa basyn. iPhone 3 nädip alyp bilerin. Hawa bastym. Indi näme? Indi bolsa ilkinji tetrde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basyn. Size ulanys faýly kompýuteriňizde ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen tetre bastym. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilen faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýükle. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat, e-mail belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban doganlar, Azatlyk radiosu Dünya Türkmenleri atly hepdelik dowamly gepleşiginiň bugunky sanyna Türkmen Sehra Türkmenleriniň ýaşuly jurnalistlerinden Musa Jurjany, Gülüstanyň ykdysadyety gazetiniň habarçysy Aşyr Muhammed Gulok we Turkmenis News internet habar sahypasynyň ýol başçysy hem neşriyatçy Ýaşar Niýaza daglaryň eýranyna ýaşaýan Türkmen Sehra Türkmenleriniň metbuat görüşine geçen ýoly, gazanan üstünlükleri we tejribeleri bilen häzirki döwürde alyp barýan tagallalar hakda Gümmetgow şäherine Azatlyk radiosyna beren maglumatlary dinlediňiz. Gepleşigimizdäki sahablary bolsa Türkmen Sehranyň Akkala şäherine ýaşaýan Rahmanuly Şahir ýerine ýetirdi. Gepleşigi men Döwlet Baýhan alyp bardym. Mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň azat tolkunlaryna galyň. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri